Aşgabatyň häkimetleri 12-nji martda geçiriljek irki prezident saýlawlaryna dürli çäreler bilen taýýarlyk görýär. Saýlawlara taýýarlyk çäreleriniň çäginde häkimetler reýtleri geçirip ten we psihotrop maddalarynyň sowdasy bilen bagly 200-den gowrak adamy tutsak etdi. Şeýle dolar ilatyň giýjeki hereketine gödöwçüligi güýçlendirdiler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmesi paýtagtdan habar berdi. Aşgabatyň kanun goraýjy edaralarynyň birinäki ynamdar çeşmämiziň habarçymyza aýtmagyna görä, soňky bir hepdäniň dowamında ten we psihotrop maddalarynyň sowdasyny edýän we olary satyn alýan raýatlara garşy reýtler geçirildi. Milli howpsuzlyk ministrliginiň raýat geýimli işgärleri we paýtagtyň polisiýa müdürliginiň işgärleri tarapyndan geçirilen reýtlerde 220 çemesi adam tutsak edildi. Olaryň arasyna aýal maşgalalary we erkek adamlar bar. Olar arzu desap tutsaxanada saklanýar. Bu adamlar babatyna ýam sudy işi gozgalyp häzir kaziýet kararyna garaşlýar. Olar ýurdun Jenaýet kodeksine laýyklykda 1 ýyldan 8 ýyl üçin iş getirmek bilen ýüzbeýid bolýarlar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Ol bu reýtleriň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň we paýtagtyň polisiýa müdürliginiň işgärleriniň döwlet we şahsy ulaglarynda geçirilendigini hem belledi. Bu reýtler Aşgabatyň dürli köçelerine, mihmanhanalaryna, şolsanda Arçavil şaýolunyň uğrundaky mihmanhanalaryň bir näçesine amala aşyryldy diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Azatlykda bu mihmanhanalaryň atlary barada dolu maglumat bolsa-da howpsuzlyk aladalary sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Bu mihmanhanalarda kämillik ýaşyna ýetmedik gyzlaryň ten sowdasynyň bolýanlygy barada enatalardan onlarça arda degişli edaralara gelip gowuşdy. Diýip çeşmämiz belledi. Azatlyk baýdylanlar barada goşmaça maglumat ýa kommentari almak üçin paýtagtyň polisiýa müdürligi bilen habarlaşdy. Telefona jogap beren resmi bizde bular ýaly zatlar barada maglumat ýok. Bu maglumatlary bu zatlar bilen meşgullanýan edaralardan soraň diýip jikme-jik maglumat bermän telefonu goýmak bilen boldy. Azatlyk bu barada Milli Howpsuzlyk ministrliginden hem kommentari alyp bilmedi. Şu günler saýlawlara taýýarlyk çäreleriniň çäginde häkimetler giýje saat 11-den soň raýatlaryň hereketine gödöwçüligi hem güýçlendirdi. Aşgabatyň köçelerinde nowatçylyk çekýän kanun goraýjy edaralaryň işgärleri goşadyrnak içinde maksatsyz köçede ýöreýän raýatlary, hususan da odal kaziýet jogapkärçiligine çekilen adamlary saklaýarlar. Olardan nire barýandyklary, näme üçin barýandyklary soralýar diýip çeşmämiz gurrun berdi. Ýatlasak Türkmen News neşri özüniň 23 fevralda çap eden habarynda odal kaziýet jogapkärçiligine çekilen raýatlaryň we zähmet düzüdüş dispanserlerinde alkogolizme garşy bejerge alan adamlaryň 16 marta çenli her gün polisiýa bölümlerine barıp özlerini bellige aldyrmaldygyny habar beripdi. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri geçen hepde paýtagtyň mekdeplerinde ýokary synp okuwçylar we olaryň enatalary bilen duşuklaryň geçirilendigini habar berdi. Neşir öz habarçylaryna salgylanyp 28 fevralda çap eden maglumatynda bu duşuklarda 18 ýaşyny dolduran ýokary synp okuwçylara, olaryň enatalaryna we doganlaryna goşadyrnak içinde ýurtda durmuşy has gowlandyrmak üçin Serdar Berdimuhammedowa ses bermäge çağırış edilendigini aýtdy. Azatlygyň habarçylary şeýle çağırşlaryň ýurdun Lewap, Balkan we Mary vilayetlerinde hem edilendigi, Serdar Berdimuhammedowyň wagdynyň onuň dala şäherligi bellige alınmadan odal başlanandygy barada ençeme gedek habar berdiler. Türkmenistanda duýdansyz öňlan edilen irki prezident saýlawlary 12 martda geçirilýär. Halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen nowatdan daşary mejlisinde prezident Gurbanyguly Berdimuhammedow prezident wezipetinden çekilmek niýetini ma'lum etdi. Saýlawlary we salat salşyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň sanawyna görä ýurdun syýasy durmuşynda tanylmaýan 8 dala şäher we Serdar Berdimuhammedow 12 martda prezidentlik wezipesi uğrunda bäsleşer. Yerli we halkara synçylar yetip gelýän türkmen saýlawlaryna ýurdun iň ýokary döwlet wezipesini atadan ogly geçirmek synanşygy hökmünde syn berýärler.